Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti 11-nji martda adam hukuklary boýunça 2019-njy ýyl üçin täze ýyllyk hasabatyny çap etdi. Hasabatda 2019-njy ýylda tutuş dünýäde şol sany Türkmenistanyň adam hukuklary babatyna bolup geçen wakalara sin berilýär. Hasabatda Türkmenistanyň konstitusiýon taýdan dünýäwi demokratik ýurtdugy ýöne muňa garamazdan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan ýurdun awtoritar häsiýetde dolandyrylýanlygy aýdylýar. Türme resmiýetleri we polisiýa tarapyndan gynamalar barada habarlar edenetlikli tutsuk etmeler, adam ömrüne howp salýan ýowuz türme şertleri, syýasy tutsuklar şahsy durmuşa edenetlikli we bir-kanun gatnaşylmagy, kadiýetiň garaşsyzlygy babatyna kıçynlyky problemalar, söz beýan azatlygynyň metbuatyň we internetiň ýiti gysylmagy, şol sany jurnalistlere garşy atylýan esassız ýazarlama ýa-da tutsuk etme haýwatlary hemde zorluk haýwatlary, senzura we saýt peteklemeler, parahatçylykly ýygnanyşmak we birleşmek azatlyklaryna gatnaşylmagy, din azatlyklarynyň ýeti çäklendirilmegi, hereket azatlygy babatyna berk çäklendirmeler ýaly meseleler hasabatda Türkmenistan babatyna adam hukuklarynyň iň möhüm problemalarynyň hataryny agdalýar. Hasabatda bir näçe resmiýiniň korrupsiýada aýyplanyp tutsuk edilenligi, türmäge basylanlygy, ýöne muňa garamazdan howpsuzlyk gulluklaryna we hökümetiň beýleki organlaryna resmiýleriň tarhan hereket edýänlikleri barada maglumat berilýär. Adam hukuklaryny basgylan hökümet resmiýleriniň jogapkärçiligi çekilenligi barada maglumat ýok diýilip hasabatda aýdylýar. Onu opozisiýon media serişçilerini we hökümeti değişli bolmadyk guramalaryň hasabatlaryna salgylanyp 2019-njy ýylyň dowamyna Türkmenistanyň syýasy matlaply ýitirim etmeleriň hasaba alynmanlygy bellenilýär. Hasabata görä olary diýir görkezin kampaniýasy türkmen türmelerine ýitirim edilenleriň sanyny 2018-nji ýylda ýaly 121 adamlygyna saklaýar. Ýöne bu hökümeti değişli bolmadyk gurama olaryň hakyky sanynyň ýüzlerçedigini çaklaýar diýip hasabatda aýdylýar. Hasabatyň söz beýan azatlygyna bagyşlanan bölüminde türkmen kanunçylygyna görä ýurtda hökümeti bildirilýän islenlik opozisiýanyň dönüklük hökmüne häsiýetlendirilýänligi aýdylýar. Hökümeti ýa-da rejimi açyk tanqidlaýan raýatlaryň gorkuzmalary sebäwar bolýanlygy bellenilýär. Hasabatda hökümetiň radiony we yerli telewizionyny gödegçilikde saklaýanlygy, ýöne daşary ýurt telewizion programmalary bilen üpçün edýän çanak antenalaryň ýurtda giň ýaýranlygy aýdylýar. Kanallar şol sany BBC World News we Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen dilindäki versiýasy satelit antenalary arkaly giňden el ýeterli diýilip hasabatda bellenilýär. Türkmen metbuatyny maglumatyň berk senzuralanýanlygyna hasabatda üns çekilýär. Hökümetiň araljagynyň gorkup yerli jurnalistler we daşary ýurt habar korrespondentleri köplenç öz-özlerini senzuralaýar diýilip 24 sahypalyk hasabatda aýdylýar.